Karton Films hem-de onuň ortasyndaky ýolbarsy hödürleýär. Tom we Jerri. Süsern pişik. Döreden Kenet Muse, Jorj Gardon, Piter Berns, Jak Zander. Fred 2 Wimby. Danny Hernandez, brilliantly done. The champions have flexed their muscles superbly. Hernandez onside again, and in the blink of an eye. Syçanjyk ejeň amyny gaçarsyň doganyňyz ki. Eje, agyrlaşýar doganyňyz. Ehe, bul ejeňiz-kiniň pişigi meň ýerime sekim alsyn-da doganyňyz-kin. Ö, ejeň güýç ýetmän ugrady. Aý, ejeňiz-kin. Ö, aý, näme bu? Hä, ejeň amy. Ö, ejeňiz-kin seň. Ejeň amyny tutarsyň, gandon. Wah, huý, pilot, senem tutaryn, ejeň amynam tutaryn, doganyňyz-kin. Ähä, ejeňiz-kin. Kömek ediň, galaboý pişik! Aý, ejeňiz-kin. Huý, bile. Saglykmy? Hop ejem. Ejeňiz kenel. Eý ejem bu gandan gelýär. Gaçdyk doganyňyz. Aý bile. Aý eje gelýär. Öý gije bereýin men saňa. Ine şu meň täze oýnaşym. Ah ejeňiz ke bize zat aýda. Biz näşdir bu da eje sen ýa huýlardan nä doganyňyz keýin. Ejeňiz keýin bu meň oýnaşym doganyňyz keýin seň. Meňki ejeňi sekeýin. Uý bile. Boldy dost, çözüşdik. Daway. Uf ejeňiz keýin gitdaý bile. Ejeňiz ki dada. Eee iyisine ejeňiz keýin mün çörege doganyňyz keýin. Ehe eje duzlaly. Ehe ejeňiz ki häzir Agyzal gözleň aldy jany Jaň edýän jaňyma jogap ber hany Gijeleri ýatman ýazýan söýgi hatyny. Amyň ýeri çeken. Ewaý, nirde? Ö, eje gaçýa. Waý ejeň bu da wa, waý ejeň o da wa doganyňyz ki. Ö, ine meň oýnaşym şu. Ah, eje, sen ýa huýlardan däl. Wah sen ejeňiz ki. Ay ejeňskin. He gara çekicin. Hoýa edeceğim ejeň. Ay sen ejeňskin. Ay sen ejeň amına. Vay. Ee. Ee sen mi? Ejeň amına baram geçeceğini. Hay bilen gör dog ejeň. Hoýna. Erti bir gün gaçarsa doganymyz keýni. Ýatdym. Mhm. Diýen eje uý bile. Ö! Ay eje ö çilli doganyňyz kin. He eje hani gir götü. Salama. Yoga. Bar ejeňiz kin kaçtım. Ö ejeňiz kin kaçça. Tuttu adyr daňyn eje. Sen ejeň amynam tutmarsyň. Ejeňem tutaryn da aý. Ylham Alleýew wala doganyňyz. Gel bäri sen ejeňiz ki nirä barýaň? Aha. Işlekli ba ejeňiz ki sen. Waý ejeň. An doganyňyz ki syçany ejeňiz ki sen. Wah sen ejeňiz ki. Ha, ele düşdüňmi doganyňyz ki sen. Ejeň amy. Äý ejeňizki hä deşige girdik. Ejeňizki nirä gitdi? Aý seň ejeňizkini huý plot ejeň depäni titretdaý doganyňyz. O geldiňmi? Dobro požalowat doganyňyzki. Ejeňizkiniň huý plotlar tutsalar sikerler. Aha ejeňizki. Salam. Burda, bu tarapda. Sypdyga ejeňskin. Puý doganyňyzkin sokdy. Gel bäri sen ejeňskin sen. Hany dörsür? Ýa doganyňyzkin. Ehe, bul ejeňskinleň guýruklaryny sikişdireýin-le doganyňyzkin. Aý indi tutup işiňize tutaýyň-da siziň bajyňyzkin. Ejeňiziň amy hop! Ah seň ejeň skeniň göt boksy geldi. A a! Bu ejeň skenler meni günme goýjak gel öýdýän. Aha, jümle waş sepeli loganyň skein. Ana ol ejeň skin, men ony görýän, ana gaçyp barýar doganyňyz. Ähä, ele düşdüň. Meňki, meňki, meňki ejeň. Ha, ejeň pikirimiz gabatlaşaýdy öýdýän. Goý dogan skin böwründen geçirel bajyň skiniň. Ha, böl ejeň skin. Bol. Ö, ýekeje bäk garaýda. Ejeň skin. Uý bile ejeňi sikin. Hı. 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 Ay ejeň sikin ele düşdüňmi doganyňa sikin. Böler nädir ejeň ýyban hotel. Samsykmy sen bile ejeň sikin bilen bölüşip. Ejeň sikin ber depesinden doganyňa sikin ýerden çöplär ýaly ejeň sikini. Çogdur beýnisini doganyňa skeýin. Kän gepledýäň. Çogdur diýen doganyňa skeýin. Seň ejeň Wah seň ejeň skeýiniň göt beren gyzyň skeýini. Näme indi biriniň depesinde şüwleňok seň doganyňa skeýin. Ejeň skeýin ber depesinden seň bajyň skeýin. Doganyňa skeýin bu gün syçan berersiň. Ertir götüň berersiň. Birigün ejeň götün berersiň seň doganyňa skeýin. Göt berenden bilen göt beren gyzyň skeýin. Ýa anne! Adaljyda seň ejeň, bajyň, doganyň, jigin, babaň, ataň, mamaň, ejeň skeýin. Tapdyk! Malaka sos gaça tutduk!